Alo. Alo. Gowum dost, gowum ýagdaýlaň. O ýaşy dost gowmödüň. Nemele aýtenden bir haýyşym bardy. Näme haýyş dost? Dukandan bir almaly zatlanmaýda. Şuma işleýärdim da dost. Soň habaraşaýly. Bolýa dost. Janyň sag bolsun, bolýa. Bolýa bol. Menem seni ovara. Bayram ha. Qarasperment. Alo. Alo. Gowum dost, gowum ýagdaýlaň. Ýaşy gowmadyň. Näil gowlanşaňmy? Gurlaşylýarmy dost? Dalsan şu ay iştirakym soňra öwdüm jaňa da. Bolýa. Bor dost, habarlaşar. Tamam işlem. Bala bar. Alo. Oh. Tehetcan gelin owalaydy gowum dost. Ýagşy ödüň näil gowlaşýarmy? Dukandan ojuk buzuga mallamlar. Sag bolýas, köp. Ne dost dukandan suwa malystyrdymy içersin? Paketi öd gerekli zatlanma. Adaret bermelerle keniňde ey dost. Howada düşür ýa lelay dost. Ýerde ne güneşli howady? Ennem gara ulut gelip güneş ýitipdir. Kynçylykly günler gelende dostlaň içýärler.